Aşgabatyň döwlete değişli azyk dukanlarynda we bazarlardaky sowda nokatlarynda yeňillikli bahadan satylýan bitin towuk etiniň sowdasy kadaly görnüşde ýola goýulyp başlandy. Bu waka paýtagtda arzan towugyň sowdasyndaky gözboýagçylyklar barada Azatlyk radiosunda çap edilen maglumatdan bir näçe gün soňa gabat geldi. Towuk sowdasyna mekirlikler Azatlyk radiosyna paş edilen soň häzir adamlar towuk etini adaty görnüşde satyn alyp bilýärler. Satyjylar towuk sowdasynyň adaty tiýligini haýarlasy nowaty duran alyjylar bulary ýene azatlygy habar bermeli bolupdyr diýip satyjylara eşitdirip aýdýarlar. Bu sözi eşiden satyjylar hyrçyny diýişräp öýde başyna hüngürdäp towugyň satuw tiýligini artdyrýarlar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasa geçen hepde Aşgabatyň döwlete değişli azyk dukanlarynda we sowda nokatlarynda 4 ay ara kesmeden soň bitin towuk eti peýda boldy. Emma dukan satyjylarynyň ençemesi alyjylara bularyň satlygy däldi, barlagçylara towuk bolçulugyny görkezmek üçin goýlandygyny aýtdy. Şonda habarçylarymyz käbir dukanlarda bolsa towugyň satuwynyň haýal amala aşyrylýandygyny we sowdanyň boldugundan uzaga çekýändigini habar beripdiler. Dukan satyjylary munyň sebäbini ýurduň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi tarapyndan dilden berilen görkezme bilen düşündiripdiler we oňa laýyklykda her bir towugyň bir alyja 5-6 minutda satylmalydygyny aýdypdylar. Bu usul bilen dukanlarda towuk sowdasynyň hamana hemişe gyzgalanly görnüşde alınıp barylýandygy görkezilmäge çalşylýar diýip yerli ýaşaýjy belläpdi. Habarçymyzyň sözlerine görä häzirki wagtda towugyň sowdasyny dukan müdirleriniň hut özleri hem gözegçilik edýärler. Köp dukanyň müdiri öz eden gözboýagçylyklaryndan utanmagyň deregine alyjylary utandyrmaga çalyşýar. Dukan müdiri satyjylara ýüzlenip alyjylara eşitdirip häzir erkek galmandyr. Tiýdirek towugy goýberiň bolmasa adamlar gıýbatçy aýallar ýaly ardy şikaýet etseler bolany. Adam satmary bolsa çörek hem iýjek därler diýip alyjylary utandyrjak boldy. Dip Aşgabatly başga bir ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Azatlygyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada paýtagtyň sowda edarasyndan kommentari almak synanşyklary oňy netije bermedi. Döwlet dukanlarynyň aglabasynda 4 ay çemesi wagt bäri bitin towuk satylmaýardy. Bazarlarda 1 kilogramy 35-40 manatdan satylýan bu towuk döwlet dukanlarynda 21-27 manat aralygynda bahalanýar. Yeňillikli azyk haritlarynyň hataryna girýän towukdan her ele bir sany satylýar. Mari welaýatynyň häkimetleri paýta önümçiligi bilen bagly edara kärhanalaryň işgärlerinden ýene pul ýygnap başladylar. Pul bermekden boyun gaçyran büdjet işgärleri gorkuzmalary sezewar edilip dilhat ýazmaga mejbur edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13 dekabrda sebitden maglumat berdi. Bu gezekki pul gowaçy meýdanlaryny arasalamak üçin ýygnalýar. Geçen hepdäniň ikinji ýarymynda her bir işgär 60 manatdan edara başlyklaryna pul tapşyrmaly boldy. Dip marly büdjet işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Edara ýolbaşçylarynyň aýtmagyna görä welaýatyň gowaça meýdanlarynda paýta ýygymy dolu tamamlanmanka şol ýerlerde buğday ekilipdir. Häzir şol meýdanlardaky gowaçalary aýyrmak talap edilýär. Çöplenen puly hakyna tutma işçiler tutulmaly. Olar gowaça meýdanlaryna arasalarlar diýip büdjet işgäri edara başlygynyň aýdan sözlerini titirledi. Belesek Marynyň häkimetleri tas şu ýylky paýta ýygym mögsümi başlanýar. Ýagny 3 ay çemesi wagt bäri işgärlerden paýta önümçiligi bilen bagly pul ýygnaman gelýärdi. Sentýabryň ortalarynda habarçylarymyz sebit häkimetleriniň büdjet işgärleriniň we talyplaryň mejburi paýta ýygymyna gatnaşmakdan, öz deregine hakyna adam tutmakdan we pul tapşyrmakdan boşadylýandygyny yglan edendigini habar berdiler. Bu waka sebitde mejburi paýta ýygymynyň ozal görülip eşidilmedik derejede güýçlendirilendigi barada Azatlygyň ýygyderli çap eden maglumatlarynyň ýanna gabat gelipdi. Şonda büdjet işgärleriniň ençemesi munyň wagtlaýyn kabul edilen karar bolmagyndan aladalanýandygyny hem aýdypdy. Häzirki wagtda büdjet işgärleriniň ençemesi häkimetleriň şol kararyny ýatladyp, paýta önümçiligi bilen bagly gaýtadan pul toplanyp başlanmagyna näýilelik bildirýär. Köp işgär munyň ýene izi üzülmez diýip, edara ýolbaşçylaryna pul bermekden boyun gaçyrýar. Bu işgärler gorkuzmalary sezewar edilip, dilhat ýazmaga mejbur edilýär. Olar dilhatda köpçülüklen geçirilen ýowara gatnaşmakdan ýüzüwrýändiklaryny ýazmaly edilýärler. Seýlede edara başlyklary olary prokuratura özüňiz jogap berersiňiz diýip gorkuzdylar.
diýip marly büdjet işgäri bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Marynyň häkimliginden we onuň oba hojulugy bölümünden kommentari alyp bilmedi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Norwegiýanyň premier ministri Jonas Gahr Støre we beýleki demirgazyk Ýewropa ýurtlarynyň liderleri bilen duşuşyp Ukrainanyň mundan beýlek goldanylmagy babatyny gepleşikleri geçirmek üçin Oslo şäherine sapar edýär. Ukrainanyň Rus çadyşyna garşy alyp barýan uruşy ýakyn wagtda 3-nji ýylyna gadam basýar. Şeýle Zelenski Ukrainanyň iň esas himayetkärleriniň hataryna bolan demirgazyk Ýewropanyň 5 ýurdunyň, Daniýanyň, Finlandiýanyň, Islandiýanyň, Norwegiýanyň we Şwetsiýanyň liderleriniň geçirýän sammitine de gatnaşar. Zelenskiň Oslo sapary Russiýanyň 13-nji dekabrda Irden Kiýewe garşy ýene bir raketa hüjümini amala aşyryp onlarça adamy, şol sana çağalary yaralayan wagtyny bolup geçýär. Ukrain lideri özüniň söwüş barýan ýurduny ABŞ harby ýardamlarynyň berilmeginiň dowam etdirilmegini gazanmak üçin Washingtona sapar edip ABŞ prezidenti Joe Biden bilen hem de Amerikan kanun çykarjylary bilen geçiren duşuşyklaryndan soňra Norwegiýa bardy. Zelenski Oslo'da wagtyny Kiýew'e edilen soňky hüjüm ýaly howa zarwalaryny ýygyna serpikdirmek maksady bilen Ukrainanyň howa gorunuş ulgamlarynyň sanyny artdyrmak boýunça özüniň hem de Bidenyň tagalla etjekdigini Telegramna ýazdy. 10 tane ballistik raketa ählisi urulup ýykyldy diýip Zelenski Ukrainanyň howa gorunuş ulgamlary tarapyndan urulup ýykylan raketalaryň sanyny salgylanyp Telegramna ýazdy. Edil dün prezident Biden we men Ukrainada howa gorunuş ulgamlarynyň sanyny artdyrmak ugruna tagalla etmek babatyny ılalaşdyk. Terrorçy ýurt Russiýa bu kararyň nähili möhümdigini görkezdi diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Biziň özümizi gorunuş kuwatymyzy ösdürmek ugruna tagalla etmegi dowam etdireriz. Bizde iýam täze güýçlü şertnamalar var diýip ol ýazdy. Bu aralykda Støre öz beren beýanatyny özüniň hemde Zelenskiň Ukraina üçin Norweg goldawyny güýçlendirmegi ara alyp maslahatlaşjakdygyny aýtdy. Men Volodymyr Zelenskiň Norwegiýada kabul etmek mümkinçiligine eýe bolanyma şatdyryn. Men konstruktiv gepleşiklerimde sabırsyzlyk bilen garaşýaryn. Norwegiýa Ukrainanyň özüni goramak ugruna söwüşini goldamagyny dowam etdirer. Biz Ukrainanyň erkinlik we demokratiýa ugruna görüşini Ukrainany maksatly we uzak möhletleýän ýardamlar bilen üpjün edýäris. Ukrainanyň tagallalary Norwegiýada erkinligiň we howpsuzlygyň gorulyp saklanylmagyny hem möhümdir diýip Støre sitirlenýär. Zelenski 13-nji dekabrda demirgazyk Ýewropa ýurtlarynyň sammitinde Støre bilen bir hatyrda Finlandiýanyň prezidenti Sauli Niinisto, Islandiýanyň premier ministri Katrin Jakobsdottir, Daniýanyň premier ministri Mette Frederiksen we Şwetsiýanyň premier ministri Ulf Kristersson bilen hem duşar. Soňra 6 lider metbuat konferensiýasyny geçirerler diýip Norweg hökümeti ma'lum etdi. Biden we Zelenski 12-nji dekabrda iki ýurduň arasynaky ýaranlygy güýçlendirmek tagallalarynyň çäklerini öz aralaryna ysgynçykly gatnaşyklary görkezdiler. Ýogsa Biden Kiýewiň Rus çadyşyna garşy alyp barýan uruşuna berilýän ýardamlaryň dowam etdirilmeginiň zerurlygy babatyna garşylykçy respublikanlary ynandyrmaga çalışýar. Biden Zelenski bilen geçiren birlikdäki metbuat ýygnygyna Russiýanyň Ukrainany kartadan polyp bilmänligini aýtdy. Ol Kiýewiň Moskwanyň giňerimli çadyşyna garşy saklanyp bilmekliginiň özüniň eýam ýeňiş bolanyny aýtdy. Biden Kongresi Ukrainany ýetdiren milliardlarça dollar meçberinäki goşmaça ýardamlary öz içine alýan goşmaça büdjet kanun tasamasyny kabul etmäge çağırdy we munyň Kiýewiň uruşda ahyrky ýeňişi gazanmagynyň kepillendirilmegine iň gowy usul bolanyny aýtdy. Zelenski Rus prezidenti Vladimir Putin'in Ukraina'ya karşı uruşda hiçili ýeňiş gazanmanlygyny aýtdy. Ol Ukrainanyň islenlik territoriýasynyň berilmegini talap etjek islenlik parahatçylyk ulalaşygynyň telwelik boljakdygyny aýtdy. Zelenski Biden'a Ukrainanyň söwüşçileriniň Ukrainanyň ýeňişiň höttesinden gelip biljekdigini her gün suwd edýänliklerini aýtdy. Ýöne käbir tanqidçiler Kiýewiň goşunlarynyň haýal ilerleýänligini aýdýarlar. Şeýle-de Zelenski ABŞ senatorlary bilen duşuşdy we Wekiller Palatasynyň spikeri Mike Johnson bilen iki geçirdi. Spikeriň Respublikan kärdeşleri Ukraina üçin 13 milliard dollar meçberinäki harby ýardamlary öz üçin alýan kanun tasamasynyň öňüni baglaýarlar. Duşuşygyň ýa-da Johnson Ukraina ýardamlarynyň ilerledilmegi boýunça garşylygy saklap galdy.